Assalamu alaykum, hormatly Gyzykly kanalynyň agdalary we mehmanlary. Gyzykly kanal Dinç gününiň habarlaryna hoş geldiňiz. Bugünkü habarlarda Elon Musk artık iň baý adam däl. Ermenistan aýal gyzlary harby gullugy almakçy. ChatGPT synaglara kömek edýärmi? Amerikadaky Xitay şahry. Samsung'un täze telefonları. Elon Musk artık dünyanın iň baý adamy däl. Geçen hepde Fransaly 73 ýaşly Bernard Arnault dünyadaky iň baý adam diýilip eglan edildi. Habar berişler siteleriniň aýtmagyna görä, geçen ýyl biznes magnat 33 milliard dollar girdici kazanmagy başardy. Elon Musk bolsa Twitter'i satın almak bilen uly çykdyjy edip, şu wagtlyk dünyadaky ikinji iň baý adam ýerine düşdi. Ermenistan aýal gyzlary hem harby gullugy almak isleýär. Ermenistan hökümeti ýakyn wagtda 18 ýaş bilen 27 ýaş arasyndaky aýal gyzlaryň hem meýletin görnüşde harby gullugy alynjagy hakynda habar berdi. 2020-nji ýylyň Garabag söwüşinde Doğunluk ülke Azerbaycan'dan ýeňilendigini boýuna alan Ermenistan özüniň harby reformasyny geçirmek isleýär. Täzeden synag. Geçen habarlarda aýdyp geçişimiz ýaly emeli intellekt bolan ChatGPT türlü hili ýumuşlary ýerine ýetirip bilýär. We mundan mekirlik bilen peýdalanmak isleýän talipler hem köp. Enha şeýle talipleriň bir topary Fransiýada synagdan geçipdirler. Şol ChatGPT'niň kömegi bilen. We muny bilen muallimler şol taliplere täzeden synag taşyrmaga mejbur etdiler. Xitaydan gelen şar. Şu ýylyň 28 ýanwaryndan 4 fevral aralygynda aslynda Xitaydan uçurulandygy belli bolan bir näbelli ak renkli şar Amerikanyň asmanynda peýda boldy. Xitaýyň habar beriş servisleriniň aýtmagyna görä, ol şar öz ýolundan adaşan hawa maglumatyny barlaýjy meteorologiki aerostat. Emma Amerikanyň harby hawa güýçleri ol şary ýakyndan syn edenden soň ol şardaky gün batareýasynyň hemde gödekçilik enjamlarynyň bardygyny habar berdiler. We şol sebäpli de 4 fevral güni ol şary atyp ýere düşürdiler. Fevral aýynyň birinde Samsung kompaniýasy Galaxy seriýasynyň täze telefonlaryny hödürledi. Şol telefonlaryň arasynda iň gowy häsiýetli görkezileni Samsung Galaxy S23 Ultra'dyr. Onuň teknik häsiýetleri hakynda aýdyp geçsek, 6-8 inç ekran, 200 megapiksel kamera we 5000 mAh batareýasy bar. Täze telefonlaryň 12 GB RAM we 1 TB ýatgaçlygy bolan görnüşiniň bahasy takminan 1200 Amerikan dollary boljakdyr. Şonuň bilen Dinç gününiň habarlaryna geçirip oturýarys. Eger siz şeýle ilmi, şahsy öz şahyndaky täzelikleri dinlemäge halaýan bolsaňyz, onda kanala agza bolun, like basyň, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Indiki Dinç gününde görüşýänçek, hoş, sag bolun.